Başlam. Ferit bolun yukarıdan. Nikaplı. Verin, karşıdaşlar yok. Düşündüm. Arası. Mergen bir de koşul. Düşündüm. Arası. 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 Dışarı vur oğlunu. Çalışıyor. Arası. Karşıdaşın yerini konu tanımadı.
Yoldaş Serkerde, buyruğunuz doğru ve doğru yerine yetirildi. Berekella. Wagtyňyz 3 minut 26 sekund. Tuvalem edermenler, wagtynyň ýer bolduk. Yoldaş katta. Toporuňy bilen dolandyrşa gelin. Tut şeýle yoldaş patpolkovnik. Ey, ağırdan däl. Hormat we tölesiyle laýmaklary mahmal. Belki medalym dakarsa? Berekella. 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 Ya, kutlu ya. Yok yoldaş patpolkovnik. Dayan perwan. Bir aylyk zähmet ruhsatynyň alyp galmasagyň bolýar. Yok. Kapitan Uriyadi. Siz onu halal kazandın. Berekella edermenler. Otur görüş boldy. Yoloş kapitan sağaman arkaydın. Harlaşýaňyda gitmeli atmamy? Hani dermenler, edep billik. Halallık. Savarlılık. Özüň erketmek. Ruhu beletlik. Bulan hemmesi Türkmen türkmenleri taekwondo oyuncu Gazakistan Respublikasının Astana şäherine geçirilen Dünya çempionatyna ýeňişlerini bayram etdiler. Национальная сборная Туркменистана по тэквондо готовится к международным соревнованиям. Они пройдут в малазийском Куала-Лумпуре. Спортсмены тренируются 2 раза в день, утром и вечером. Türkmen türkmenleriniň halkara ýaşaryny gadanýanysyny görüp bu onurjylaram tekvando boýunça Malaziýanyň paýtagtyna tamamlanan halkara ýaşynda ýerleşmede bayrakly urunlara münasip bolurlar. Ýurdumyzyň türkmenleriniň gadanýan isçilikleri öňde boljak ýaşlarda awraýly çykyş etmek bilen baglanşykly maslahatlara giňerlerler. Olarda ýurdumyzyň sport isçiligini belinde götürmek boýunça buýsançly sözler beýan edilýär. Netip bolsa ertirdenem ruhsat näme deýsem diýen. bir gün kakamyň doglanuny. Şoňa taýýarlyk görýäs. Inera habarnama. Sen kim ben nedir? Hükman maňa ýat tutdun. Bolýarmy? Ine 5-nji gün bolsa. Girmäge ruhsat edin yoldaş Gelin patpolkovnik. yoldaş terkerdiler. Ine 5-nji gün kiçäre oyunçy men taň goşma şaýdaryn. Ýöre. Yüzlenmäge ruhsat edin. Ýüzleniň yoldaş terkerdiler. Zähmet ruhsatyna gitmek üçin habarnamamyza gol çekip beraýyn. Dinle olunlar. İş ýadasa da ol adama zerurdur. Zähmet adamyň awryny galdyrýar. İşsizlik adamyny harlaýar. Şoň üçin diýinjalşama diýinjalşdyr bolýan serhetde gulluk üzlüksüzdür. Watan gullugyna elmydama taýýar bolun. Siz serhetçilersiňiz, ilkinjilen hataryna çagyrylyp bilinärsiňiz. El telefonuňyz açyk bolsun. Onsoň diýinjalşda bolsaňyzam ýüregiňiz işde bolsun. Zähmet ruhsatyny netijeli geçirin. Tamam diýinjan. Hut şeýle yoldaş patpolkovnik. Gitmäge ruhsat edin. Gidiverin. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Ýagdaýlaryň? Hawa juma durdyfleň oýa däldir. Yo, juma durdyflar ada bäri.
Bizim göç gelemede de 10 yıl olanlar. Şoň üçin men bilmedim. Jumadur difleň nire göçene bilenäsmi? Yo, bilmedim. Bağışla. Bolýar. Bağışla. Sağ olun. Alo. Salamu alaykum Maqtada. Wa aleykumselam. Men diýen salgym boýunça bardyňmy? Hawa. Aha. O salgyda anni jumadur difler ýaşana oken. 10 ýyl munazal göçüpdirler. Nire göçende hiç kim bilen ok. Bah. Han men ona yeni göldüň uğruna çykaýyn da. Gayrat edagam. Bolýa. Han ona seni ödýüşiň bilen bol. Birden täzelik boldy men taň aýdaryn. Bolýam? Mende bir pikir bar. Näme pikir? Maqtada sağlıkmy? Howala bir zat ýadyma düşdi. Ondan näme pikir edýär? Doğrusu Maqtada tuweleme ýurdumyzda medisinamyz tehnologiýa taýdan ösen. Şoň esasynda bir pikir kelläme geldi. DNK-ny bilen tap bolmadymy? O pikir. Men bir daşar urtulýyşym bar. Şonu urdynaýyn. Anan soň uğruna çykarys. Bolar ýaly bolsa gayrat et Maqtada. Bugunem qakamyň ýaşdaýyny bilýän akşamara. Ýokman gelin garaşa. İşlerden majadam hökman barar, boýmy? Qaqam ýaşdaýym bolsun, salam aýt. Bolýar. İlki bilen tyýlap çağıraňyz üçin sag bolsun aýdasyn meýle. Sag bolun. Saçaňyzdan bereket artsyn. Türkmençilikde bu-da hem bir dogan garnaşlaryny jemläp, agda birligi berkitmeň usuly. Aslında degene jem çağırjak golün tenem gaty göräýme diýip çağırdyk. Olum bolup bilen. Nurwerdi aga, 60 ýaş toýumyz gutly bolsun. Allahyň beren ýaşyny maşgalaňyz bilen balkdy durmuşda geçirmäge arzuw edýär. Ýaşyňyz uzun bolsun. Goý, agtyk, şowluk, ýuwluk, gowluk, atlyk, ýatlyk görmek netip etsin. Aýta bolynym ömrüň bol. Sözüge bizden olsa, dinlemegem sizden olsun. Yalqanana adam zadyň ogul bilen gyýdan bolsun. Ulukdan olsun gatnaşyk, saçak bilen duzdan bolsun. Dady başga tap zähmetin, deriň bilen azap etsen. Ýaşanyňa diýýän ömrü akbal bize nesip etsin. Gynanmagyn, Nurwerdi aga. Saçyňa çal çörňeşenne. Saçaňa dostýar geler. Öýüňe döwlet ornaşanna. Goý, kirkimiň arzuwlany murat bolsun durmuşynda. Gädilsin günler. Goý bu ýyllar hata etsin. Ağam, sen näçe gulaňy beýtdirdin? Bäbejik, hakyky söwüşsam başlaryň emmesiniň gulagy şeýle bolmaly. Oglum, hakyky söwüşçüler özüne şikayet getirmeýär. Güýçli bol, barmy? Eje, dagam, eýle gulagy beýtdirmeýär. Şuma atga edişim ýaly, özüme derim. Bolýarmy? Şikayet erkegi bezar oglum. Ýaşanyňa diýýän ömrü akbal bize nesip etsin. Onun Nurwerdi aga 60 ýaşda beýle ýaş görnýär. Ýaş görünmän bir tırnaýda aýsaň. Favor artyksan. Ýaş dileglenç. Näme üçin ýaş görnýänim men anyk aýdyp bilemok. Önümin şu sakasenni ädimlemden, gelen netijelemden. Çen tutup aýtsam, sport ile meşgul boldum. Döwlet aga,
Murad ağa giş deyem ha? Sport bilen meşhurlanma için hiç vadım geç olmaz. Murat, sırmaydı. Murat, sen oy ne diyen? Anrayın alayan çayış sattın çekinme. Ne hoş var? Sporttan son durmuşta halayan kârini il alma. Halayan adın edip gelsen durmuşta qarlılık yadına düşme. Onu tamam neyme? Yüreğimde buysun siyasetini. Haçanla sen öz mehriban bağlana şu durmuşta doğru yol saylak görkezip soňam şo ýoldan doğru ýüremeni öwretdiň. Şonda ol öz inatyna mehriban bolup sport bilen meşguluna. Arnamyzdan, maşşalatna, watanyna morar. Şoň alyp perden ýetişdiren soň nädip buýsanmajak? Nädip garrabiljak? Feyen erer, feyen akdime, il görşülü yar bolan akdime. Vak feyen erer, feyen akdime, il görşülü yar bolan akdime. Il bilbiline, tir gülüm ne dettin yaş yürüğümü, iride yad et. Gel bilbiline, tir gülüm ne dettin yaş yürüğümü, iride yad et. Gül kestili yar, tüyem akdime, gel görşülü yar bolan akdime. Gül kestili yar, tüyem akdime, gel görşülü yar bolan akdime. Feyen erer, feyen akdime, gel görşülü yar bolan akdime. Vaktiyen erer, feyen akdime, gel görşülü yar bolan akdime. Yar men intizar duyam akdime. Erbağ gülütin gelsene dara, oluy yürütin açmağın nara. Erbağ gülütin gelsene dara, oluy yürütin açmağın nara. Yaş yürük suwa Yeri, Wepa. Han sen ölenmek retin yok mu? Diňe sen aldyň. Ya-da halayan gyýdyň ýokmy ite? Halaşýarma ba, ýöne saçly ugrutmaga çekinme. Ha, birden bord ýerler ödýän. Wagt tersine ýok diýerler ödýän. Gyýdyň kakasy ana çary iş gatga galadym. Gyýdyň gowuna barýan ýola tapdyk. Kakasynyň gowuna etmekde iş bar. Sen näme? Kakasyny öýlenýän. Näçe dannasa da ahyr soň gyýdyn rowa görmer bolara birine. Aslynda olar taňa godaçylyk elmeli. Gerçi oglanyň içinde diňe seniň aldyň. Ikisi hem eýelenni. Sen eýlenme. Durmuş diýilýän zat şeýle çalp geçýär. Halayan gyýdyňy elden gidirenini duýman galarsın. Sen ýaly watanyň goraýan ýigit ojoňdan gorar. Sen gatmany urlayan olin bolmasa kakasy hökmünde seni giday. Gitme näme? Gaýtan bile gider. Ejesi bolman biri gitmele.
Anna. Hova dinleyen. Anna. Qyydymyda gudaçylyga geldiler. Senden qyydymdan soraman jogap bermen diýdim. Onson qydyň näme diýdi? Qyydymyz razy. Indiki söz sen bilen. Olar halaşypdyrlarmy? Vay tova. Men nerden bileýin? Kim bilmelmiş onu? Qydyňdan iýbaly söz alyp bolýarmy näme? Bardur bilen sedemeň diýipdir. Maňa meňdese hor bolmaz. Oglunam hor etjeli meňden ok. Biz onu sorap iyi dedik. Bilimi, hünäri bar. Ödem sport bilen meşgullanýan eken. Düşünükli. Oğlun men yanıma gelsin. Yakından tanışak. Vay tova bu oğlunu. Yan aýtdyma biz onu sorap iyi dedik diýip. Näme gerek onu yanına çağırmak? Türkmençilikde aýyp bora. Qydyňy tanamayan adamga bek goý bermek aýyp bolmazmy? Ey tova. Näme onu işgäriň dürüýdýänmi? Yanıma gelsin diýen bolup. Ya iş aljak bolýanmy? Ulylyň kiýaly awry bilen çykar da qydyňy. Näme gerek kynçylyk döretmek? Oglun alnyndan gelip durka. Heley. Men at awrayım. Bar baýlygym, hemme adym qydym. Men şo hemme adymy bir nätan şadama bek goýup bilmene. Soraňda näme oglany? Adam pahyr daşyndan gören zadyny aýdardy. Meniň içki pikirini, durmuşa olan garaýşyny, psihologiýasyny, filosofiýasyny bilesim gelýär. Gerek bolsa şertem goýarym. Sen men radylygymy soradym. Menim şertim aýtdym. Innem gidip bilerdim. Käwatlar men ödümi. Sen aýalyň dälle işgäriň hökmüne duýýan. Duýguýuňa erkedi bilmeseň ne dogry pikirler elter. Yere o git. Öýe dağı gelay diýsem etmediň ay. Eýgilikmi? Eýgilik näleýsin ay? Öýdäkler näme diýipdirler diýip. Näme? Ýok diýipdirlermi? Ýok diýmänirler. Ýöne qydyň kakasy ogluňyz bilen özüm gurlaşýar. İş ýerime gelsin diýipdir. Gudaçylyk bir ýaşyndan işi däme? Şonu aýdýan atam. Men näme gurlaşaýyn bar? Aty bir hile ol. Öňe mäýüpüň üstüne gedip ýören ýar bolup ýörmelin. Bu da üstüne. Şonu da geldi iteler gitmeli bolsun. Aýtsaatdan birek tanamak. Göwünlerine görä etjek bolýandyrlar. Ýaýdan ýan atam. Täze bir ädim etmek, täze bir zat aýtmak adamlaryň iň gorkan zatdyr. Näme aňsat düşündirýär? Ýaýdan saňam gitmeli bolsun. Artyň gerek ýerde. Eýder-beýder bir alaçyn tapardy. Artyk bolmasa da men bar dost. Özüm ýanyň ule gider. Bele bolsak bir alaçy tapylar. Bir kelleden iki kelle.
Haçan gitmeli? Häzir. Yürün no. Salam. Salam. Ana çağrı üç bize garaşan olmalı. Hawa, geçiverin ortada garaşya. Böyle. Hanımla dost. Allah yarın olsun. Sağ ol dost. Gel. Salamu aleyküm, mümkün mü? Ve aleykümselam. Mümkün. Gel. Geç şu yerde otur. Bir kofe. Senmiş o değil yani. Hawa. Adın ne mi? Wepa. Ne için Wepa? Düşünmedim. Sonraga düşünmedin mi ya sonraga verişime düşünmedin mi? Neme? Enem atam daqıptır. İli günü watana Wepal çağı olsun deyip niyet edipdirler. Neçe yaşında? 26. Bilimin? Yoqor bilim. Hayti yoqor okujayn tamamladın. Türkmenistan İnjiner Texnika ve Ulukommunikasyonlar Institutunu tamamladım. Nerede işleyen? Devlet Serhet Kulluğuna. Serhetçi deysene. Hawa. Harbiçinin? Kapitan. Ne için serhette? Başka uğur del. Yüreğim şunu fayladı. Vatana kulluk etmek özüme borç bilen. Serhet qoruğu ulu edipe. Serhetçi olmak için ulluqan gayrat gerek. Vatana kulluk etmek, vatanı qorumak mukaddes kär. Edil şoň ýaly hojuluk başy bolmagym jogapkärli iş. Her bir öňetine eýgerde ýanok. Maşgala kijek bir döwletdir. Maşgalaňam germe bolmasa da ferhedi ba. Hany göreli? Sizden gorugçy ýa giýew çykjakmy? Näme üçin men niýdim gerek? Näme üçin başga bir del? İllewne terbiyeli maşgalalar kany? Şolaryň birem bolup bilmezmi? Duygu meselesini yürek saýlaýa. Insanam yürek islegin gözleýe. Men gyýdymy näçe wagt ber tanýam? 4 ýyl. Men gyýdymyň näil maşgalalygyny bilmek üçin sana 4 ýyl wagt gerek boldumy? Neme? Düşnükli. Bal ýenin bilen agdyň tüýjaýanok. Sağ bolun. Gowaglan nidiler. Men aýdylarlar retedim ok. Ýöne adam aýdylandan gören zadyna gowunan ýa. Hany göreli? Sen ýylgynyň aýdyşýaly gowulan kan. Ýüregiň saýlandyr. Söýünürüm. Aşygam bolansyn. Dälsiň diýem ok. Çünki tebigat biziň hiç birimizden bu duygulardan mahrum etmendir. Mejnun bolmagyňa mahmal. Emma her bir öňeten mejnuna men rowa görür ýaly gyýdym ýokda. Sana gyýd bermelimi ýa bermellämi? Ine onu ol görüberdi. Maşgalama gatylmak isteseň men sana şertim bar. Şertim bitirsen gözümiň üstüne ornuňa. Başarmasam men gyýyndan elçi. Näli şert? Şertim söwüşmeli. Söwüşmeli? Hawa. Nä ýaýdan ýaňmy? Ya gorkdyňmy? Hiç ýok. Sen şeýle de öýüň bilen söwüşip berensiň. Ýöne bu gedek öýüň bilen söwüşen ýalyalsın. Bolýa, men kim bilen söwüşmeli? Onu häzir görüberersiň. Ýör. Şu wagtmy? Ha, näme? Sana pikirlenmek üçin ýene 4 ýyl wagt gerekmi?
Halipa salamu aleykum. Wa aleykümselam. Atacan, gowçuluk mu bäýärläpsiňler? Gow bolmamy size bagly Halipa. Bu Pawle geldim. Ha, mundan gelip çykdyň o. O Halipa. Ha, iňmi? Inim ýal dostum, işleşim. Gaýny urum. Düşünkli. Halipa, ýegdimiz nähil gördüňiz? Hayır, elbetde. Daşından, içinden hem görürürse. Ine bizim trolleşik geçen yerimiz. Bir yerde sportun durru görünüşünden trolleşik geçiyor. Şiir. Salamu alaikum Halipa. Wa aleykümselam. Beyit men usat turganım. Qiydi gerek bolsa, Aliň ala meydany. Şagirdim ýeňmeli. Ve salam, iş tamam. Şiir. Ey atam sambada söwüş benimle. Men samba bilim o. Başardygynda söwüşerdiň da. Sambo tekvando däne. Bolýan. Entegim özümle söwüş diýmeýäne şükür. On soňam ýadyňda artyk bile nädenim. Dur diýsem dinlemän ýençdim. Görkezden görülýän dünýädir bu. Üstüne gaýnaty boljak seredip dur. Ýüzümizi gyzartma. Biz bu ýeri ýeňmek üçin geldik. Düşünmedim de şu wagt. Goltuk berdiňmi haýmallym? Hakykat aýtdym. Sen goltuk diýip hatap etdi. Taekwondo abraýyn sakla. Hani, barın taýýarlyk görüň. Bolýar. Emel bilen alsana, emel bilen. Boğulyan men ya, koyuyor beni. Boğulmacak olsan sıptı halimden. Ne sıpayım? Bollede Şirhan, yeterlik. Can çıkıyor yonlamam. Dur diýdi taň. Berekellah Şirhan. Sen teveşşüňe gördük. Opa. Barını sen gaýdy ber. Ýören tur. Halipa. Wepa sportdan üzgün oğlan ne bolyn? Görüşüň tilsimler biz üçin ýat. Şiir bolsa çağırlıktan türgünleşip beren turgun. Bize biraz wagt berseňiz, iň bolmany buğur bilen tanışdyk, türgünleşdik. Bu täzeden töwüşdik. Bir ýadykdan äher ölmez. Bize ýene bir mümkinçilik döretip beren Halipa. Atacancan, sen adyňy bilip takypdyrlar. Sana can diýmejige de can ýedirecekdi. Ferit, ýa-da tüýşürlügi hat agyrlaşýan. Soň goýulsa men ýene üstüne 3 tane şert goşdum. Bolýar Halipa, bir gaçara gowramay berersiňiz de. Onu dinle. Birinciden Türkmenistan'ın çempionu olmalı. İkinciden yakınına dünya çempiyonatı. Dünya çempiyonatına altın medal verilmeli. Özünüzden terhetçiler miydiniz? Hova. Ha, hova. İş yerinizden hormat hatı bilen hiýlelanmaly. Dördüncüden men türgöllerim bilen 3 bolup teweşmeli bolsunuz. Ýigdimiz tolgunny diýip bahan etmediňiz ýaly. Bizden çıkacak oğulların biri Şirhan bolar. Ondan yine bir şer.
Bu zatlar üçin bari ýok 60 gün berýän. Bir sagadam köpdäl. Size şulom yeterlik. Esasy ady bol berk belläň. Bu siz üçin iň soňky mümkinçilik. Innegilişik ýokdur. Bolýar. Wagtdan gijaga almaň. Ýoksa izinden gowulajak bolýardan aýagyna çalyşarsyň. Başlamak üçin beýik bolmak hökman näl. Beýik bolmak üçin başlamak hökmandyr. Men sen ýeňjeňe de inanýar. Hut şoň üçin men sen ýanynda dost. Türkmenistanyň çempionlugy bize ýamba. Ýene baryň bize gülüp bakdygy dost. Innekaýda tekvando boýunça dünýä çempionaty. Turgunda şum atdyrsam ýeňer niýen tamamamma. Ýöne sambada iş wada. Salam. Bize bir ökde turgun gerek. Men bir turguny bilýän. Seret ana çary üçin şähertlerinden bolmasyn. Oýuny ataňam bolsa syýlama diýerler. Olara inanmak gümürtüligi iş. Möjegini goýun düşen ýaly derler. Ýok, ol ana çary üçin şähertler. Ol jiu-jitsu boýunça ustadlaryň ustady. Näme üçin? Bize sambany öwretjek gerek. Göz başa ýetmek üçin aklymyň tersine ýözmeli. Dünýäni güýçden emel aýlaýar. Ol bize sambanyň emellerini çykalgasyna öwreder. Şu golaýdy işleýär. Ýör, wagt hasaplyr. Ana çariç öňüm hasapy demek hasan soraýara. Eýem 59 gün 20 sagat galdy. Darykma. İrläpsiňmi? Günler içinde saat çalt geçe. Ay içinde gün çalt geçe. Yıllar içinde ay çalt geçe. Tutuş ömür olsa bir salımda geçe diýerler. Yok. Wagt geçe nokta. Wagt uçýan ekeni. Işığa düştüňe hasam hazırdak gidýär wagt. Öýlenmäň ışygyna düşdüm diýsene. Kim gidip barýar? Wagt gidip barýar. Türkmenistanyň çempionatyny ýeňinçi bolumda alan hormat atym şu. Bolýar. Ol öz işine diýär. Sen näme iş edýän? İşden ruhsatnama alyp geldim. Öýlenmek üçinmi? Ruhsatnamany sen gaýnatandan almaly. Gerek bolsa ondan alar. Ýöne şu wagtlykça işden getirdim. Dünýä çempionatyna gitmek üçin daşyna çykmagy ruhsatnama aldım. Dünýä çempionaty Estoniýada geçirilýär. Şunu akşam 21:00 aeroportda 12:00 Tallinnde bolar. Şu wagt saat näçe? Salam. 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 Sağ ol. Sagaman varım. Wagt geçdi saý özüm çaýjak ýaldy ýa. Şeýle düşýän ýaly. Kemerleme diýdiler. Kemerleme. Wagt çalt geçýär. Ýetişertmeýär tam. Ýene näçe gün aldy? 21:06 saat. Derdiň öýlenmek bolmasyn. Sagat sana diýär. Sekundlar sana diýam diýsene. Bilinki bolar nesip bolsa. Näme şey diýmek bilen toýuň tortuny artyra alar diýdim. Ýok, toýuň hozundan köpürak alaýjak bolýan. Gereň hoz bolsun. Oň işi haýyr. Käwat başarmasam näme edem käm diýip kirýän. Bolar dost, bolar.
Yüregim bir görseme dawanymda dukurdayan ýaly. Bir görsemem ağzymdan çykyp barýar. Adamyň niýeti öterýär. Ýagşy niýetde bol. Sen bolmadyk bolsaň näme derdim-ken? Men bolmasammy, sen ýanyda başga bir ýer bordy. Ýeke bolmazdym. Pikirlere diýinme ýok. Bar pikiriň ýeňmek bolsun. Bir zat alad etmeli bolsa da, ertir nädip hormat hatalmaly. Şonu alad et. Sen ruhtaýdan ejizlemeýän. Madama gowzatlar arzu edýän. Arzuwlaryň hasyl bolaýma häsiýete madyr. Ertir ýarş bugünlükçe bestir. Gaýdaly. 홍청 차렷 근개 세이첫 отходи от удара. Korkma. Ana berkella. 바로 홍청 차렷 근개 Tuğulum, özümden çekti tatlı. Sağ ayağını sere sap bol. Her neyse canı sede sağ ayağından eğe ol. Bolonu bak. 홍청 차렷 근개 바사기 준비 세이첫 해줘 홍청 차렷 근개 돌아 근개 Terget birikme, deňleşiň. Ölülüň. Dawara lerýçe.
Zwotlayın. Dolandırış günü. Kalınlar sağa. Edimlep. Yürü. Sağa. Gönülüm. Salam yoldaş tergetçiler. Salam yoldaş Patpalkovi. Erkin. Hormat tergetçiler. Türkmen halkının milli lideri Kahraman Arkadağımızın başlangıcı bilen Arkadağı Kahraman terdarımızın baş tonluğunu bugün Türkmen sportu dünya derecesinde davranılanya. Dünyanın türlü künjöklerini vatanımıza, halkımıza münasip vekilçilik edip Türkmen Türkmenliğimiz yarışlara katnaşıp üstünlük kazanýarlar. Yaşıl tuğumuzu belentten parladyarlar. Ine şugun hem nizam meydançasına yığnaşmamızın baş sebebi öz eňdeşimiz Kapitan Berdiýew bilen Kapitan Nuri Agdiýewiň halkara ýarşyndan, dünýä çempionatyndan altyn medal bilen dolanyp gelmeginedir. Ine şeýle türgenleriň, fergetçileriň arasyndan çykmagy uly buýsançdyr. Olanlar, bayraňyz gutly bolsun. Gelinginde bolsa Kapitan Berdiýewiň syýlany goşuralyň. Kapitan Berdiýew, men ýanyma gelin. Bor. Yoldaş Patpalkovnik, Kapitan Berdiýew syýlygymy almaga geldim. Gutly bolsun. Berekella yoldaş kapitan. Dagor. Garaşsyl baky bir tarap watanmada, mehriban halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň ýaraly güýçleriniň belen terkerdaşyna gulluk edýär. Atam uçup barýan saklydan okmaňa. Eýgilik bu pakim uçup barýar. Kim däl, wagt uçýar, wagt. Eýýam din jaş gutardy. Darykma bir alajy tapylar. Bari ýogy 13 gün 9 sagat galy. Atam goýsana, maňa çäre tapaly. Maňa çäre gerek. Men çäre gatnaşyp hormat atalmaly. Eger men çäre tapmasam, ana çäre içmeň çäreme çäre görür. Dogry aýdýam. Saňa bir çäre tapmaly. Ýogsa sen bu bolşuňa däldirap barýan. Diýen zadyňyz gulaňyza eşdäm ýoldaş terkerde. Saňa islen wagtyň çäre gurnap ýörmelmi? Çäre iş bilen bagly. Sen aladan bolsa öý bilen bagly. Öý, işem iş bilen olarda. Düşündiňmi? Hotşeýle. Eşdäm. Hotşeýle. Gönül. Sağa. Edimlep, yürü.
Kapitan Nuri Agdiyev. Kapitan Berdifem böldüm bilen alıp yanıma gelin. Düşündüm, yoldaş podpolkovnik. Tutuş kompüterlaştırılan teknologiya da. Yoldaş podpolkovnik sizin buyruğunuz boyunca Kapitan Nuri Agdiyev ile Kapitan Berdif geldi. Gelin oğullar, geçin. İle tanış olun. Teknologiýalar merkezining başlygy Ana Çaryewicz. Ana Çaryewicz. Bu oğullar özüniň ýaşyna garamazdan terket birikmämdiň tejribeli terkerdeleri. Ustad atyjylar. İlkinji tejribeni men şul oğullaryndan ýa. Beýle bolsa, bulan ustadlygyny hökman barlamak gerek yoldaş podpolkovnik. Dogry aýdýaňyz. Yoldaş terkerdeler. Ana Çaryewicz bize täze kompýuter bilen dolandyrylýan harby geyim ködürleýär. Bu geyimde ilkinji tejribeni barlap iş ýüzünde peýdalanjak biziň ulgamyz bolar. Ana şoň üçin çağırdım men size şu ýeri. Bu harby ulgatyň aýratynlygy, netijesi, peýda sowrusunda size Ana Çaryewicz hünärmeni öwreder. Gyzyklanyň oglanlar. Hoş geldin yoldaş podpolkovnik. Bilýäňizmi näme? Yoldaş podpolkovnik. Awo. Tejribeni geçirmek için bize yine de 3 adam, 5 adam gerek. Hem şu otodan giňrek bir kiçenrek meydança bolsa, biz tejribeni hut şu wagtdan başlap bilet. Bize o şertler bar. Ýörüň Ana Çaryewicz. Olanlar, Orşamyň şarwulukçy Batyr bar. Hudaý berdi. Orazmamew daglar alynda gassagly kiçi türgelişik zalyna bar. Bor. Bolasy ýüregiň eliň alýan diýsem, sen o ýürejek gaýnatan geleni duýýan eken o. Şul adam gördüm elim ayağım tanrıya. Öňke diýärmem edip bilemok. Yoldaş terkerdeler. Sizin eňiňizdäki lawatlar ýürüýti kompýuter tarapyndan dolandyrylýar. VPN-den başlap, dawanyňy da çenli, hatda eliňizdäki ýaraglaňy da çenli kim belli bir ölçenli voltda elektrik çeşmet goýurlar. Siz garşydaşyň her bir hereketine garşylyklaryň jogap bermäge taýin bolmasaňyz. Sowuşyň dowamynda sowuşyň usuly dürli ýaraglardan od açmak, sowuk ýarag bilen ýa-da ýaragsyz eli güýjüňizde daýanyp sowuş alyp barmaly bolsaňyz. Islenlik ýagdaýda taýýar bolmalysyňyz. Esasda garşydaşyňyzyň size garşy ýara ulanyň ýagdaýynda siziň yaralanan ýeriňizden belli bir derejede elektrik urgus bolar. Ana şonu siz bir näçe minutlap hereket edip bilmersiňiz. Aýdlanlary düşünen bolsaňyz, akşamdan oglanlar bir az wagtdan başlar. Ana Çaryewicz. Onu näme? Başla berelim. Başla berin. Hünärmenler taýinmi? Kuçeyle. Eger hemmäm taýin bolsak, kynçylyk ýeňil. El ýaragly 10 sany garşydaşy goýurum. Düşündüm. Yoldaş podpolkovnik, inni yaragsydan barlak göräýeli. Elbetde. Yaraglaryny öçür. Goý elleri bilen sewişdiler. 10 sany kynçylygy orta garşydaşlar goýber. Yaraglar aýryap. Terkerde Berdife soğuk yarak bilen hücum ettiler. Bor.
Hani yine de birinci topor koyuyorum. Yaraqlarını koymalıydın. Sizin ol öktü atıcılarını atıp yıkmak için bari o 5 minut vakit gerek oldu. Ödleştirmek için türgölleşmek gerek. Koy bir heptelep türgölleştirirler, ödleştirirler. Son köpçülükleyin tanıştırayır. Böyle, ansari. Hep berekellah. Beni yıkıp bilen ol. Beni yıkıp Kemilu. Beni yıkıp bolun ol. Yıkıp bolun. Beni yıkıp bolun ol. Damarımı mincide tutup bilen o kıyıncalık. Gözlerim beni daşta vurup fiyçalı. Men bilem o incalı. Dünya yanıp başladı kıyıkırca geçti. Bar gücümü üşürüp yıkıdık tuğunun aymını kalını kıyışırı. Beni iş yadıdın ok yadırgen işimi. Berge kuturon yeri yok kutulon yerim. Daşım düşman yok olun kutulon yeri. Gönü at koyun yerim olur atılan yerim. Diydim açı körün ok içim atılan beni elimden geliyor. Hemme zat gönü dangeli harekete feri thap ol. Kutor yan gemi bulur iş sebim anım ok. Kutor ya dengin sığdırıp bilin ok bu dünya beni. Bunun oksuzı bilinmez. Beni yer alyansa yer basık ise bilinmez. Kimselikten kemilliğe yol var. Onu yürüyen bakasını bilyen men der bilen kan bilen tülüyer. Yoldaş terkerdeler. Yoldaş terkerdeler. Başla. Yoldaş terkerdeler. Tavşarık şeyle. Karşıdaşların fan size ne belli. Size 10 minutun devamında karşıdaşları ile talmalı orkunlar. Yeni bir kaytalaya. Yekece adamım. Elden tıptırmalı elsiniz. Düşündünüz mü? Kut şeyle yoldaş patpolkovnik. Onu neyme olunlar? Tayar olun. Biraz vaktin başlaya. Yoldaş kaptan. Başladık. Kut şeyle. Korumalı tayar ol. Yoldaş patpolkovnik. 4. 5. yılıydım ben. Hücum ettirdene. Olmaza yiğidini ünç veremem. Düşündüm. Yaralısın. Kovuk yaralı hücum ettir. Görelim. O işte hep hil yalday oluyor. Düşündüm.
Ene de hücum etsinler. Birinci men gerilemäge bol. Üçte yeğillik. Beyliklik ne de granatopla dövüşü tamamlayın. Yerine yetirin. Şeyle. Granata! Wepa! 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 Dueleme iktidar başına alıp çıktılar. O yolları toparlayın ağabasınlar. Sonra ne ederler? Üçüncü! Dördüncü! Beşinci! Beyli de olur bilýär. Yoldaş podpolkovnik. Olara ok değmedi. Yönü özlerinden gitti. Adatı bolşiýaly özünden giden adam özüne de gelýär. Bolup biler. Yönü anna çary doğru idi. Yine bir düşman aldı oğlanlar. Arassa. Mergen görýär mi? Yok göremem. Kışkar olun oğlanlar. Emmetinin yarını uçurun. Dene kapitan berdiýin keyin açyp koýun. Şeyle. İslen o!
İşlen o. Menki işleýär. Mergen neç kilometr saat tezlikde? 45 km saat tezlikde. Alıbilermin. Bir mümkinçiliğin var. Ay, berekella. Yoldaş Patpolkovnik, toparın ulsi, Kapitan Nuri Agdiyev yüzlenme agruta dedin. Yüzlenin. Yoldaş Patpolkovnik, Türkmen edermen yürüytü maksatlı topar tarafından koyulan vazife üstünlüklü yerine yetirildi. Bolýarlyş kaptan. Toparyňyzy berekella. Ansariç. Size de berekella. Harul gom üçin ullukan täzelik. Netijelik hem behwitliş. Muny beýleki harul gomlarda hem peýdalynsak behwitli bolar. Watan goragy ferhetden maşanýar. Watany goramak halal iş. Sogab iş. Yurt goragy her bir adama ynanylmaýar. Şoň üçin şular ýaly mukaddes işleri yerine ýetirýän serkerdelere goý bir eşikler biziňe de aramyzdan sowgat bolsun. Sağ olun ana sayın. Ölüme. Onu näme? Ufak gurkadan serkerdeleri hormat hat bilen tiýilaýalyň. Gassanmaň Yoldaş Patpolkovnikler. Ulu iş bitirdiler. Tüweleme. Eden işleri görürlerlik. Yönünni biz bulary kompýuter bilen söwüşüp. Ýeňiş gadanny diýip bulary hormat haty bermelimi? Bular ýani işe başlayan oğlumlar. Bardan biz bulary arkaýlaşdyramaly. Hormat haty gerek bolsa goý bular bundan başgadan. Karby gulluklar ile geçirilen şäherlerde ulu ýeňiş gadanyp geldiler. Ana şonda berýär hormat haty. Men düşünem o. Şert bir zat, öwzar aýry zat. Siz aýallar ýöntem pikir edýäňiz. Men ýöntem bolsam, sen şuň pikirlerinden dören, şu şertleň bitirilmegi sen gyýdyň bagtly etip bilermi? Adam şertlerden geçip bagtly bolýarmy? Menim ýyllygyny bagtymyň käkşä bagtly bolmak üçin diňe bagt ýetenek. Bagt diýilýän zat näme berilýän bolsa şonu gazanaýyn diýip kän oýlanmam. Bagt başarmagyňy, zehinini, okuýugyňy, aňyňy, ýapylyňy näme berilýänini bilip bilmedim. Akbal bagty kime wada berýär? Şu wallaň daşyndan eýlýän 50 ýyl bäri aýlanyp ketýär bir jogap tap bilmedim. Belki on jogap her kim öýdündedir. Men näme diýenim bolsam, diňe gulaýymjan anjamasyn diýip şeýtdim. Haýp ýeri bagt ödüne tarap barýan ýolly ýaýrap ýatanokda. Bagtly bolmak barada pikir. Diňe şuň köýlen ýaşaşmak bolsa, ol kim bilen ýaşaşmaly? Ine şunu içkinden içkin, öwreneýin diýdim bolany. Ehli zadyň adamy dar, köpü diýenler kakafy. Çen çaky bilen bol bererler. Birden anna 40 höýüň awraýy bar. Biziň ikimiz owulla ahyrda gyýdymyzy şuň üçin terwelemedik binäme. Men çağamyň üstüne 25 ýyllyk azabym ýatyrka. Men onu her ýetine rowa görüp bilmene. Halk diýeniň meýdanyr. Aňyrsyn mersin ölçep, şalt hasabyny çykarýarlar. Şu giden adamlaň ýagşy diýen ýegdine näme üçin ýaýdan ýanyňa düşünemok. Men ýaýdanamok.
Eýe em, ketekinki kem. Her ýaşyň bir öz jogapkärçiligi bar. Wepa özüne ynanylan işe jogapkärçilikli garaýamka. Men şonu biletim gelýär. Şunça yıllap, teň maşgalaň bolup, şu şekliň soňuna yetip bilmedim. O çağa, ne edip sen gownuna yeterke? Meňem gownuna degip biljek töllerim bar. Ýöne onu aýdy biljek men rehimsiz kalbym ýokda. Men diýen bolsam, wepaň başarjagyny bilip diýendir. Bugün men özümem wepa üçin dilek edýän. Nuri. Senem çıkar birini. Yok. Alzırama. Ünsici ol. Bar. Tayin molun. Başlan. Ruhtan düşmeyin bir at boğuy. İnni tidin edin. Hayhiniz çıkan. Men çıksam. Yok. Şirhan. Tenner. Halipa, düşünmedim. Wepa bilen men söwüşmellerdim mi? Seni ýem möjegi ýeňdiň. Ýöne tokoyuň şaty möjekde. Düşündiňmi? Bak. Köprek boranjak bol. Bolýarmy? Aslam, sen geç. Eger şowtuldyk uçurany gorkdan bolsaň, onu goluňa osurda oturup. Ol sen duşundan geçer gider. Maňa ýa ýol ýok. Bugün kim otursa, oň ýitirjek bir oýun bolar. Men otursam bu ýetdi maňa agyr degijek. Bar. Başlan.
Şeýrhan. Geç.
Eger çıkıp bilmesen, dişli. Oyunna haram olur, köşede halal olur. Dişlemek kadıdan çıkma. Oyunna haram bolsa, köçede halal. Eger çıkıp bilmesen, dişli. Ýatlamalar hakynda ýatlamalar hemije kalbyň goýar. Ölmedi git. Men seni asla tanamandyr. Atasızlyk garnyň aşlygy. Enesizlik mehrin yetmezçiligi. Doğan bolsa bu enataň goýup giden iňul mirasy. Arzuňa ýetipsiň. Gulagyňa isleýişiň ýaly şiket ýetiripsiň. Hawa bäbek. Meňin öz bäbegim bar. Edil saňa meňdiýe. Sen käwatdyr özüň gaty gep barýadym. Oň sebäbi indi düşünipli. Bagyt gelse töwrük bilen gelýärmiş. Dilegimiz bir zat, taňryň içilen bolsa hat göder. Atajan bir ana çağırış çağırýar. Men häzir gelýän ha. Girelimi? Gireli. Hormat hatyma ýok, alyp bolmady. Durmuşda saňa bagly däl ýerlerken, oňa sen günäkar däl. Menki bolmaz, ýür gowsa gaýdalla. Diňle. Gapydan ýygyňa gaýtmak namartlyk bolar. Öň gelmeli ekeniň. Ýör şoňçy. Näme bolýan bolsa görürüz. Hawa, Gulagatyan. Ine ana çağırış. Bula Türkmenistanyň çempionatynyň hormat haty. Bu da dünýä çempionatynyň hormat haty. Söwüş boýunça özüňiz bilýäňiz. Bir kemmi? Şert boýunça 3-nji hormat haty bolmaly. 3-nji başartmadymy? Neme Halipa bu... Dur. Men Wöpadan soraýan. Goý Wöpada jogap berdin. O menden ýaşynýan näler? Başartmady ana çağırış. İşten hormat alyp bilmedim. Otur, nire barýan? Men sana gaýdy berdiýem o. Adamy daşyndan halk tanýar. İçinden hak tanýar. Maňa sen için daşyňdan hak gydykly. Zenan ejiz bolýar. Zenan öz garamatyny hakyky erkek kişi atanna özüni hemişe zenan hökmünde duýar. Anha, men sen nähil adamlygyny tanamak üçin şert goýdum. Gözümiň görüp bilmedik zadyna delil soraýan.
Sen terhette nähil işläniň bolsa, men gözüm bile gördüm. Şoň üçin 3-nji şertiň delili men özüm. Kamillige yetmek üçin erjel hereket etdiňiz. Mundan soň men närazy bolmagym bolmaz. Yurt sana öz gorogyna inanmasa, menem sana öz gyýdyma inanýan. Yollaş terkerde. Näme indi men sana toýun tähedine aýtmalymy? Gutlayan Halipa, oň bolsun. Sağ olun. Bu oyunu näde oýnamaly? Häzir görersin. Inni düşündüm. Salam aleykum Aktada. Wa aleykum salam. Taňar ýalkadym. Doganymy tapmaga kömek etdiňiz. Bile ýalkadym. Agaň nerede? Han tanşalla. Hana. Merdan.